Gün! Adım yap! Yürü! Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň çakylygy boýunça ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň göni video aragatnaşyk arkaly geçirilen 14-nji sammitiniň işine gatnaşdy. Dünýäde emele gelen ýagdaýlary nazara almak bilen şu ýokary derejedäki doguşun gün tertibini COVID-19 pandemiýasynyň soňky döwürde ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmäge aýrat ýönüs berildi. Hormatly prezidentimiz ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň göni video aragatnaşyk arkaly geçirilen 14-nji sammitiniň işine gatnaşdy. Online duguşugynyň açyş dawrasyna ECO'nyň odolky 13-nji sammitiniň başlygy Pakistan Islam Respublikasynyň premier ministri Imran Khan çykyş edip, hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň inniki 15-nji sammitine başçylyk etmegi bilen gutlady. Hemde milli liderlerimiň energiýa serişdirleriniň ygtybarly we durnukly üssaşyl geçirilmegi, halkara hyzmatdaşlygy durnukly üçin etmekde, ulug üssaşyl geçirgeläriniň orny boýunça ýöňe süren başlangyçlarynyň halkara derejesinde ikrar edilýänligini aýrat bellädi. Munyň özi Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki habraýynyň bilindi galmagyny üçin etdi. Soňra ECO'nyň 14-nji sammitiniň başlygy Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 2021-nji ýylda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyny Türkmenistanyň başçylyk etmegi hakyndaky çözgüde eglan etdi we bu waka bilen hormatly prezidentimizi tüýsürekden gutlady. Şeýlegem Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň 2021-nji ýylda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyny başçylyk etmeginiň netijeli boljakdygyny we bu döwürde tutuş sebäbi ähmiýetli oňyn başlangyçlaryň amala aşyljakdygyny anan bildirdi. Soňra ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş direktori Dr. Hadi Süleymanpur döwlet başçylarymyzy Türkmenistanyň ECO'da başçylyk etmek hukugyny eýe bolanlygy bilen gutlady. Şeýlegem ol Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň işiniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny, tiýatry diplomatik gatnaşyklaryň işleňleşdirmegini, bugura degişli maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine münasip goşunt goşjakdygyny anan ýanyny aýtdy. Soňra ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitine başçylyk ediji Türkiýe Respublikasynyň prezidenti ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyny başçylyk etmegiň Türkmenistany geçenligini nazara almak bilen hormatly prezidentimize söz berdi. Hormatly prezidentimiz sammitde çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Hormatly Janap Başlyk, hormatly döwlet başçylary, hormatly baş sekreterliklerin ýokary derejedäki şu mejlisi Guranow üçin Türkiýe Respublikasynyň prezidenti hormatly Recep Tayyip Erdoğana minnetdarlyk bildirýär. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň näme Türkiýanyň üstünlükli netijeli başlyk edenligini bellemek hem muňa üçin oňa minnetdarlyk bildirmek isleýär. Hormatly döwlet başçylary. Türkmenistan şuňky mejlise geçilen hem ýola baha bermek we hem serjelmek nokta nazaryndan hem geljek üçin hem mümkinçilikleri kesitlemek bagatda biziň guramamyň işinde möhüm hem tapyr ýoklugyna garaýar. Umman biz ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň ýani ECO'nyň işini hem depini, häsiýetini, sebitlerini hyzmatdaşlyk oňa hem täsir edýänini hem bellep bilersip hem pikir edýär. Häzirki döwürde ECO dünýäde ikrar edilen ýeri hem garyly halkara döwmi
bolup durýar. Bir guramanyň hereket edýän ýyllarna, onuň agda hem ýurtlaryň arasynda döwlet tarapy hem hyzmatdaşynyň iler tutulýan hem soraglar oýunça durly hem araşyklar baglanşdy hem çözütler hem kabul edildi. Biziň bilelikde görän uly bir hem mümkinçiliklerimizi öýdäri behbit hem de durmuş iqtisady özü şunem peýda bolmaga gönükdirlen onu durmuşy okyply bir strategiýany hem taýýarlamak goýunça hem köp işler edildi. Bir näçe bilelikdäki hem taslamalar amalaşyp başlandy hem şolaryň arasynda häzirki döwürde bir sebäpden iqtisady durmuşyny mühim orna eýleýän ulug hem kommunikasiýa ulumlaryny hem taslamalar hazam gaýraty men bellemek isleýär. Gurama gatnaşyjy ýurtlar esasy sowda iqtisady hem de maýa goýum hem gatnaşyklaryny netijelerini ösürmek üçin hem çäreleri geçirmeye dowam edýärler. Yani 30 ýyl olay munulor esasında bir goýulan ýörelgeleri hem maksatları ýetirdirli takyp hem ýermek ol biziň guramamyň işiniň örer mühim hem şerti bolup durýar. Indi şol döwürden bäri iqtisada hyzmatdaşyk guramasyna täzem agzalar kabul edip hem onuň bir häzirki hem düzümi emele geldi. Men ekon esasy iqtisady taýdan hyzmatdaşym etmen gural hökmüne haýhyzyr hem siýasy ýagdaýlardan erkin oňun hem saklap galýanyny daşaryk hem dünýä bilen gatnaşyklaryň hazam ýeňilme gödüňünde tutýar. Eko häzirki döwürde beýleki hem halkara guramlar hem köp sany ýurtlar bilen hem hyzmatdaşyk ösüp Sivitün hem çäklerinden hem işçilerden çykýar. Nagalanlan bir ähli netijeler agda hem ýurtlaryň bilelikde toplam oňun hem tejribemiz hem dol hem değişine edip biler. Ýöne wagt bir ýerde durmaýar. Ol esasy bizden häzirki hem döwrüň bir ýagdaýlaryny dünýä hajatyna hem meýilleri hem sevitdäki hem işçilerin ugruny hem göýüňde tutup bir guramanyň işine täze hem çemelişmeli hem taýýarlamak inni talap edýär. Şondan bagda ekonom üstüne guramanyň hem aýratynyň hem öýdorşy geoktisady hem ähmetine laýyk gelen hem uly wazipeler hem ýüklenýär. Şu ýerde men esasy geografiýasy, taryhy, bir däp desturlary, gymmatlyklary barkaly Birleşen Döwletler iqtisady hyzmatdaşynyň usuly hökmüne ekonom birleşdirici mazmuny esasy bellemek isleýär. Onuň biziň hem tebiği artykmaçyklarymyz hem umumy behbitlerimiz esasında da bilelikdäki hem taslamalary amalaşmagy üçin hakyky guruluş diýip hem atlanmagy dogry hasaplanýar. Şoňa biziň pikirimiz häzirki döwürde ekonom baş wazifasy iqtisady meseleleler arkaly sevitde durnukdy ötüşi üpsün etmekde para gaçylygyň hem güllap hem öşüň behbirine giňem netijeli hyzmatdaşyk etmek üçin mümkinçilikler hökmany döretmäler. Sebäbi ekoda dünýä ählimuň sevitdäki iqtisady hem işleri barabar gatnaşmak däl hem şol işlerin ötüşünü işçilerin täsir etmek hem zerur mümkinçilikler bar. Ene şu meselede Türkmenistan ekodaky geljek öz başlyklaryny gödüňünde tutýar. Ýagny men ýurdumda birlerinden anlamak üçin agda hem döwletler oly minnetdarlyk bildirýär. Biz öz hem başlyklygymyzy jogapkärligi bilet wazife hökmüne kabul edýär. Onuň hem üstünlikli netijeli hem gatnaşyjylaryň bekletlerine hyzmat etmek üçin hem ähli taýýarlary eder. Häzir bolsa guramada Türkmenistanyň inni başlyk etjek döwrüň esasy hem ileri tutulýan ugurlar bilen hem sizi tanıştyraýyn. Bir ekonom çäklerini iqtisadiýetde, sowdada, senagatda, energetikada, uluglarda hem kommunikasiýalarda, medeniyet hem de insanperwer
ulgamlardan hyzmatdaş etmek toplumlaryň hem mümkinçiligini giňeltmäge ýardym bermäge strategik wezip ýokmunda garaýar. Ýurtlaryň arasynda sowda ykdysady gatnaşyklary hasa işçileşdirmek üçin hem şertler döretmek hem üstünde hyzmatdaşlarymyz bilen hem anyk işler hem alyp barmak göýüňi tutýar. Harit dolanşyň hem meşhuryny artdyrmak, ony diversifikasiýa ýolun ösürme maksat edinýär. Şu maksat bilen Türkmenistan ekonom sewitin ykdysady ogulary döretmeň üstünde işler başlamak teklip edýär. Biz bu ogulary haritlan hyzmatlaryň hereket edýän maýa goýumlaryň hem amalla aşylan esasy durmakda ulamy hökmüni görýär. Mesela kooperasiýasyny ýurtlarymyzyň öňümçilik we tehnologik mümkinçiliklerini birleşdirmegi, bilelikdäki ýerhem üçünçilik taslamalaryny amala aşyrmak hem ykdysady ogullar üçin mühim bölegi hasap ýa. Eko agza ýurtlary ykdysady taýdan ösürmek hem maksatlaryny amala aşyrmakda, ýarky zaman işlerin olan hem doly, bahaly gatnaşmagyny gazanmakda. Ulaw hem kommunikasiýa ulgamlarynyň hem esas orny eýiljekdigi äşgärler. Ne sebäbi? Ekonom giňişligini Ýewraziýa kontinentini amakly, düşünükli, ýokary tehnologiýa, ulaw kommunikasiýa merkezleriniň we ogulanyň ulum hökmüni görýär. Bu biziň ýurtlarymyz bir näçe taslamalar üstünlikli amala aşyrdy. Şu ýylyň ýanwarynda Kerki, ýani Türkmenistan, Şowrwan, Owganistan ogru boýunça elektrik geçirji ulgam hem işe girmegini Owganistan Akinantoy beketleriniň arasyndaky 30 kilometrlik demir ýol hem böyle onun açylmagyny amamnazar Türkmenistan, Owganistan, şeýlem Seregdawat Türkmenistan, Turgunny Owganistan ogru boýunça halkar optik süýümli aratnaşyk ulanyň hem işe girmegini muhim has täze musadir hökmünde görkezmek bolar. Biz ekonom hem beýleki ýurtlaryň gatnaşmagyna dürli ogurlarda şular ýaly giň gerimli hem köp taraply taslamalar amala aşyrmak barada pikirlenmegi teklip edýär. Ulaw geçeliglerini we logistik merkezleri döretmek ýarky döwürde bir aýrat hem ähmet bolup durýar. Şoňra da burada ekonom taslama işlerini düýpli güýçlendirmek gelecek has bolan ölümleri hem de oğulları öňe sürmem zerurdygyna ananýar. Şoňla birlikde biz Gunwatar ogru boýunça Aziýa ýuwaş ummany sebitinden kontinentiňe Ýewropa bölegi, ýani ýakyn Gunwar tarapdan goşturulan ulaw hem geçerlerini aýrydan ünsem bermäge de çagyrýar. Şeýle biz hazır degi sebitinde hyzmatdaşy giňekmegi teklip edýär. Sebäbi hazırýa döwletler 5-sinden 4-si ekonom hem agzasy bolup durýar. Şunu hem gözüňde tutup hazır deňden üstünden Gunwatar we hem Demirgazyk ogurlary ara hem de Balçyk hem deňlerin portlaryna işçi çykmalar. Ekonom giňişligine energetik ogurlaryny döretmäge biziň döwletlerimiň gatnaşmagyna energiýa serişdirlerini diversifikasiýa ýolundan ýermäge hem mühim wezip hökmünde seredýär. Ýa-da wagtda Türkmenistan hyzmatdaşlar bilen birlikde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan vazgeçirjek nurýar. Muň hem özi oňoýly we hem özara bähbetde hyzmatdaşyň mysaly. Türkmenistan, Özbekistan, Tajikistan, Owganistan, Pakistan, hem de Türkmenistan, Owganistan, Pakistan ogurlary boýunça elektrik energiýasini iýermek hem taslamagyny amalaşdyrmak boýunça netijeli işler alınıp barýar. Ýöne men ekonom sebätiniň içinde hem onu çäklerini daşary çykýan hem goşmagy energetika ogurlaryň biziň üçin bir zerurdygyna ananýar. Şoğurda bizim goramamyz kontinentde beýleki hem döwletlere birleşikler bolan Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy,
Ýewrazy ykdysady birleşigi, garaşy döwletiniň arkalaşy bilen hem maksada oňupdyrylan gatnaşyklary hem ýogly goýup biler dip hasap edýär. Mi birleşikler strategik babatda wehitler, ekonomik hem wehitler bilen öýdara peýdaly hem deň hukukly esasy laýyk hem gelip bilerdi. O wagt hem toprağynda puqtu, paragatçylyk we alalaşygy berkar etmek ören mühim şert yok bunda. O wansalyň ykdysadyetini dikkatine işini Türkmenistanyň mühim ähmiýet hem berýän aýratyn bellemek isleýär. Bir onuň ykdysadyetini dikkat etmekde enerji üçinçilik, uly aratnaşyk ulgamlaryny durmuş maksatly desalary gurmakdan bir doganyk ýurdam kömek berýär we kömek bermeýändi dowam eder. Tenagat energetik produktlaryny, uly hem kommunikasiýada logistika ulgamlaryny ähmiýetli hem bilelikdäki tasamalar gatnaşy ýok bunda. O wansan sewit we konsenträt ykdysady hyzmatdaşlygyna asnaşyklar goşulmagyny onun üçin gelýär bolan strategik mümkinçiligini görýär. Türkmenistan ekoda başlyk edejek. Ýok münne medeni, sport, bilim, ýaşlar, siýasatçylyk gatnaşyklar hem egeňeltmek işin ýardam bermek maksat edilýär. Doğanlyk hukukyna bizim halklarymyzy we hem döwletlerimizi birleşdirýän umumy ahlak hem gymmatlyklaryny eýermek hem gözüňde tutýar. Şundan bagly biz ilmi lukmançylygy koronavirus pandemiýasyna hem görüşde tejribe hem bilim alışmak boýunça hyzmatdaşlyk etmekde aýratyn üns bermäge teklip edýär. Hormatly meclise gatnaşyjy. Türkmenistan ekonomi işini seviti netijeli ösürmän şertden bir azaply. Ne bir guramamyzda onuň hem agza ýurtdan ykdysady özüniň milli maksatnamalaryny amala aşyrmak üçin geljek bolan mümkinçilikleri görýär. Hem şoňdan birlikde biz döwletleriň hem halklaryň awadançylygyny hem de güllep ösmeye sevitte paragatçylyk we öňe gitmek üçin hem ekonomik mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagy öz umumy hem wezipelerini hasaplaýar. Ekonomik hem başlyk bunda Türkmenistan şu maksatlara yetmek üçin hem ähli tagallalary eder. Öz çykyşyny tamamlamak bilen ykdysady hyzmatdaşyk guramasyna agza döwletden başlanýan inniki meclisini 2021-nji ýylyň 28-nji noýabrynda ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň gününe Aşgabat şäherinde geçirmegi hem de hormatly kardeşler näsin hem ýa-ni şol hem duşuň işini gatnaşmak üçin Türkmenistanyň paýtagtyna sapar bilen gelmegi teklip edýär. Köp sag bolun. Sammite başlıklı edici Türkiye Respublikasynyň prezidenti, hormatly prezidentimizi sammite gatnaşanlygy, ekonomik geňişligine ýödary bähbeti hyzmatdaşlygy, mundan meýlekde ösürmek meselelerini netijeli we işin orny eýilýänligi, hoşnýetli goňçylyk, dostlukly döwletary gatnaşyklaryny pugturandyrmaga tarlamly goşandy hem-de sammitde eden taryhy çykyş üçin hoşallyk bildirdi. Sammitde Awganistan Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani çykyş etmek bilen hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başlyklygy kabul etmek bilen gutlady. Dostlukly döwletiň başlygy Türkmenistanyň Awganistana paragatçylygyň bir karar bolmagyna, onuň durmuş ykdysady döwüminiň dikeldilmegine, hemme tarap bilen gollap berýänligini we energetika, ulag we aragatnaşyk ýaly mühim ugurlarda giň möçürül tassamalary öňe sürüp, olaryň amaly aşyrylmagyna işin gatnaşýany üçin hormatly prezidentimize çoňur hoşallyk bildirdi. Şeýle hem sammitde Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew, İran Islam Respublikasynyň prezidenti Hasan Ruhani, Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew,
Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew, şonuň ýaly Türksoy guramasynyň baş sekretary Bagdad Amreyew, Energetika hartiýasynyň baş sekretary Urban Rusnak we beýlikler özleriniň çykyşlaryna hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynda başçylyk etmek bilen gutladylar. Şonuň bilen baglanykda Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynda başçylyk etmeginiň netijeli hyzmatdaşlygyň şol sanyna ulag üstaşyl geçergelerini, sebitary we halkara ähmiýetli logistik düzümleriň ösürmegi boýunça gatnaşyklaryň işleňleşdirmegine kuwatly itergi berjekdigine anan bildirildi. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitiniň ahyryna oňa başçylyk edici Türk Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan jemleýici söz bilen çykyş edip, döwletleriň hemde halkara düzümleriň başdanlaryna ýokary derejedäki duguşyga gatnaşanlyklar üçin hoşallyk bildirdi. Men uly hormat bilen doganym Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa özümiň tüý sürekden çykýan hoşallygymy ýene däwregedek beýan etmek isleýänip, Türk Respublikasynyň prezidenti sammiti jemledi. Ýordamynyň dürli podoklaryna geçirilen online maslahatlary daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen işçiň gatnaşyklaryň ösdürilýäniniň aýdyň suwtnamasy bolýar. Geçirilen gepleşikler netijeligi bilen tapawutlanýar. Sağlyk goraş boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini Halkara Okuw Ilmi Merkezine teleköprü arkaly Sağlyk goraş boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenler gullugynyň nefrolog lukmany professor Roland Welken bilen sanly video aragatnaşyk ulgam arkaly Sağlyk goraş amalynyň esasy uğru bolan nefrologiýanyň wajyp meseleleri boýunça maslahat geçirildi. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň başda durmagyna, sağlyk goraş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesinde gazananan üstünlikleri milli lukmançylygynda ornaşdyrmak, dünýäniň awraýly halkara guramalary we daşary ýurtlaryň sağlyk goraş ulgamlary, şol sany Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň sağlyk goraş ulgamy bilen gatnaşyklary mundan meýlekde hassa potolandyrmak maksady bilen geçirilen maslahatda nefrologiýanyň wajyp meseleleri ýeti we dowamly böwrek ýetmezçiliginiň öňüne almak, anyklamak we häzirki zaman bejergileri aral maslahatlaşyldy. Bu kesellerin öňüne almakda we bejermekde hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ilmi kitaplaryna beýan edilýän. Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleriň ulanşy barada beýan edildi. Türkmen we Hoşalyk Uniwersitetinde Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň UMX Trade GmbH kompaniýasy bilen baglanşylan bilim ulgamyna özara bähbetli hyzmatdaşlyk etmek ilalaşygy esasyna Klas kısımly owa hoşalyk teknikalarynyň işleşi we sağlanşy barada kompaniýanyň tejribeli hünärmenleriniň gatnaşmaklaryna uniwersitetiň owa hoşalygynyň mekanizasiýa fakultetiniň molimleri we talipleri bilen sanly video aragatnaşyk ulgam arkaly okuw sapa geçirilip, ol netijeli tarapdan häsiýetlendi. Şoňlar diýärimiziň ähli künjeklerini we paýtatymyzda ýurdumyzyň aýal gyýdlaryny halkara zinalary güni münasibetli mehriban arkadagymyzyň adynyň pul sowgatlarynyň gowşulyşy däwrelere geçirilýär. Munyň özi milli liderimiziň döwlet adam üçindir diýen şigary baş ýürülük edilýän döwlet siýasatiniň ruwaçlyklary beslenýänini görkezýär. Ýurdumyzda 8 martda giňden belenilýän halkara dinanlar güni münasibetli hormatly prezidentimiň adyndan ähli kärhanalarda, idaralarda we guramalarda işleýän aýal gyýdlara, pensiýa we döwlet kömek puluny alýan aýal gyýdlara, önümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we kliniki ordinaturada okuyan aýal gyýdlara, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna näki döwlet gullugy akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň az bolmadyk möhletli okuwlarynyň dinleji aýal gyýdlaryna, talip gelin orta mekteplerde okuyan we mektebe çenli çağalar idaralaryna terbiýelenýän gyýlara pul sowgatlaryny gowşulmak dawalary giň germe bolýar. Häzirki döwürde ýurdumynyň mehrem dinanlarynyň hökümet idaralaryna, döwlet düzümlerine jogapkärlik wezipeler eýelip, milli ykdysadyýetimiziň köp budaklaryna netijeli dähmet çekýänliklerini we ýurdumyzda ýaýwanlanan giň meşhurly özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine münasip goşanlyklaryny aýratyn bellemeli. Arkada prezidentimiň adyndan pul sowgatlaryny kabul eden zinanlar we gelin gyýlar her bir maşgalanyň awadançylygy üçin ýurdumyzda döredilen şertler garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzda asuda asmanyň astyna çağalar üstürmäge we terbiýelep ýetişdirmäge hemme tarapdan golluk berýän üçin döwlet başlamagy tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Belenşiýaly mehriban akadamyzyň hemme tarapdan aladaty netijesinde ýurdumyzyň dinanlarynyň hemde ötüp gelýän ýaş nesliniň öňüne döwrüba bilim almak, sağlaşly ösmek, hünär eýesi bolmak hemde bagtyar durmuş üçin ähli mümkinçilikler açylýar.
Şunun bilen baglykda döwlet başdanmynyň bu aladany durmuş siýasatynyň möhüm uğurlarynyň bir köpünde kiflitlänligi bellenildi. Bu orada milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça amal aşyrýan anyk işler, ýeniligi we çağılygy gorama gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi hemde köp jagaly maşgalalara durmuş taýdan gollaw berilmegi munyň aýdyň suwtnamasydyr. Häzirki döwürde dinanlaryň kanuny hukuklaryny we bähwitlerini goramak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler özüniň oňy netijesini berýär. Ýurdumyzda dinanlara döwlet tarapyndan ýeňillikler berilýär. Olaň münasip durmuşy we döredijilikli zähmet üçin zerur şertler üpjünedilýär. Şonuň netijesinde olaň ýurdumynyň jemmeşlik siýasy durmuşyna eýilýän orny ýokarlanýar. Bu bolsa jemmetimiň durnukly ösüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Türkmen dinanlarynyň ajaýyplygy asarlaryň dowamynda sunugy dostatlaryny nusgaw eserler döretmäge ruhlanýardyr. Şahylar we ýazyjylar, sadanylar hemde suratkeşler gadymy döwürlerden bäri dinan mertebesini belen tutup, olaryň gözelligini, ahlak päkideligini, maşgaly ojagyny, watanymyza bolan söýgüsiniň güýjini watp edipdirler. Şuňky nesiller şöhratly pederlerimiziň paýhatly sargatlaryny eýerip, enelere çuňur hormat goýmak däwini dowam edýärler. Hormatly prezidentimiň tagallasyny netijesinde aýal gyýlaryň wekinleriniň we başlanıklarynyň dol açylmagy üçin ýurdumyzda zerur şertler üpjünedilýär. Aýratyna döwletimiz köp çağıly maşgalalary köp taraply gollaw berýär we olaryň ýaşaýy durmuş şertlerini iýligdäli gowlanyrýar. Türkmen halky asarlaryň dowamyna dinanlara hormat goýupdyr. Olara uly mertebe bildiripdir. Maşgalanyň sütüni, ahlak gözelliginiň nusgasy öpmünne, dinanlaryň gelin gyýlaryň mertebesini belen tutmak Türkmen halkynyň ören gadymy döwürlerden göz başalýan hemde berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne münasip dowam etdirilýän ýörelge bolup durýar. Döwlet adam şüýnür diýen şygardan ugranyp, gelin gyýlaryň kanuny hukuklaryny we bähwitlerini goramak, olara döwlet tarapyndan ýeňillikler bermek, döredijilikli zähmet çekmekleri we münasip durmuşda ýaşamaklar üçin ähli mümkinçilikler döretmek, ýurdumynyň jemmeşlik siýasy durmuşynaky ornuny ýokarlandyrmak, jemmetimiň ötüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Dinanlar özleriniň mehremligi bilen dünýäni gözelleşdirýärler. Onu has kämil we insanperwer kesbe getirýärler. Jemmetin sağlaşyny döredýärler. Olara ýaş netli ruh ahlak gymmatlyklary sahatyna terbiýelemekde, asarlaryň dowamyna kemale gelen türkmen maşgalasynyň muqaddes binýadynyň pugtulandyrylmagyna, ata-babalarymyzyň wesiýet eden iň gowy ýörelgelerini geljegimiz bolan çağılara geçirmekde uly orny eşiller. Mehriban akadamyzyň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän üstünlikli siýasatyň netijesinde ýurdumyzda adamlaryň bagtyar we awadan durmuşy üçin hemme şertler döredildi. Eneler hemde ullara hormat goýmagyň binýady tutulýan maşgalanyň bilend awrynyň saklanmagyna aýratyn ähmet berilýär. Häzir düýpli öwretmeler döwrüne bu däp öz münasip dowamyna eýe boldy. Aýal gyýlaryň kanuny bähwitleriniň we hukuklarynyň üpjünedilmegi jemmetiň durnukly ösüşiniň möhüm şertleriniň biridir. Munyň özi jemmetiň ajaýyp dinanlarynyň hukuklaryny we mertebesini goramak boýunça döwletimiň öz üstüne alan halkara borçnamalaryna ıgrarlygynyň ajaýyp suwtnamasy bolup durýar. Türkmenistany aýal gyýlarymyzyň hemme tarapdan ösmegi, ilmi intellektual dörejilik we ruhy mümkinçilikleriniň açylmagy üçin hemme mümkinçilikler döredildi. Ýurdumyzyň ýyllarça aýal gyýlary her ýyly döwlet syýlagylaryna, ordenlere we medallara münasip bolýarlar. Hormatly prezidentimiň adyndan berilen sowgatlary kabul eden aýal gyýlar özleri üçin edilýän alady üçin arkada prezidentimize hoşçalyk sözlerini beýan etdiler. 8 Mart Halkara Dinanlar Günü münasibetli hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň durly ulgamlaryny, idara kärhanalaryny, zähmet çekýän gelin gyýlary, mehrem eneleri, bilim ojaklaryny, bilim alýan gyýlary, çağlar baglaryny terbiýelenýän gyýjagylary ýeberen bayramçylyk pul sowgadyny goşurmak dawarlary ýurdumyzyň vilayetleriniň ähli kunjoklaryny uly ruhlanetlige betlenýär. Bayramçylyk öňýanyna vilayetleriň ähli etrapdyr şäherlerine geçirilýän dawarlar, aýdym saly çäreler, gelin gyýlar durmuşymyzyň gül gonçalary bolan bagtyar gyýjaglaryň göwnlerini joşdurup, olaň toý şadlyklaryny artdyrýar. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiň tagallasy bilen aýal gyýlaryň zähmetini, olaň dörejilik başarnyklaryny uly hormat sarpa goýulýar. Türkmen dinanlary edeb ekramyň asyllygyň beýik nusgasy bolup, döwür bilen deň gadam urup, bagtyarlyk döwürmiziň ösüşlerini gowunyp ýaşaýarlar we zähmet çekýärler. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda amal aşyrýan, hemem asyrlara ýaňsalýan beýik işler
işlerini durmuşa geçirmäge işeňir gatnaşýarlar. Ýurdumyzda zenanlyň öz bagtyny, gowy söýen hünerini erkin saýlamagy, münasip bilim almagy, hemem eşeretli durmuşda ýaşamak üçin ähli şertler döredilýär. Eşewur zenanlar öz kärlerini jogap kärli çemeleşmek bilen önümçülüň durly gurlaryny pek hemem halal zähmet çekmek bilen öň hatarda bolmagy başarýarlar. Ajaýyp zamanamyzda Mehriban arkadamyzyň hormat sarpasyndan kalby ganatlanýan türkmen zenanlary ajaýyp baýramçylyk bilen halkara zenanlar gününem münasip zähmet üstünlükleri hemem belen sepetleri bilen garşylaýarlar. Döwlet dolandyryş edaralaryna halk hojalygynyň durly puduklaryny ilmde, bilimde, medeniýetde bolsun gotdy, jemgyýetçilik işlerini merdana zenanlyň gazanýan üstünlükleri uly buýsonja münasipdir. Ýurdumyzyň zenanlary görelili zähmet çekmek bilen döwletimiziň ykdysady ösüşlerini de özleriniň sallamly goşuntlaryny goşýarlar. Halkara zenanlar güni münasibetli olary goýulan hormat sarpanyň hasam belen derejelere beslenmegi bagtyar zenanlyň we eneliň kalbyny çeksiz buýsonç hemem begenç duýgusyn döredýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 4-nji martda saat 20-den 5-nji martda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa malumatulygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, ýağşar, Demiraz güni ordan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 0-5 gradus, gündüzüne 12-17 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, gündüzüne ýağşar, Demiraz güni tardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 0-5 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Mara vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, güniň ahyryna az kim ýağşar. Güni ordan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 1-6 gradus, gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Lewap vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, güni ordan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çene maýly, gündüzüne 11-16 gradus maýly bolar. Daşyň vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, güni ordan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çene maýly, gündüzüne 6-11 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup, güniň ikinji ýarymyna az kim ýağşar. Demiraz güni tardan tele sekundy 9-12 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 2-4 gradus, gündüzüne 14-16 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 5-ni magnet hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eýdedi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 9 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirgen oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz paslyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban eýleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyn islenik paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.